Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, Pentagon 1-nji ýylyna kasawatyny ABŞ-nyň dünýäniň beýlek ulgar güýçleri ortaya Xitay bilen urşa çekilmek ähtimallygy pek ýöne ösýär diýär. Bu kasawat baradaky dogry maglumaty Kärdeşim Merdan tarifden dinläliň. Pentagon Amerikanyň dünýäniň beýleki iri döwletleri, ýagny Russiýa we Xitay bilen uruş ýagdaýyna girmek ähtimallygynyň pethem bolsa, barha artýandygyny aýdýar. Pentagonun 1-nji iýulda çap eden hasawatynda bu ýagdaýlaryň netijesiniň ägirt uly boljakdygy hem nykdalýar. 2015-nji ýyl üçin milli harby strategiýa hasawatynda Amerikanyň dünýäniň iri döwletleri bilen uruş ýagdaýyna girmek ähtimallygy pethem bolsa, bu howp barha artýar diýilýär. Hasawatda Russiýa eýen bir näçe gezek goňşy döwletleriň öz ygtyýarlygyny äsgermeýändigini görkezip, öz maksatlaryna ýetmek üçin güç ulanmakdan hem gaýtmajakdygyny äsgär etdi, diýip bellenilýär. Pentagon Moskwa mundan boyun gaçyrsa-da, gündöwür Ukrainada Rus eserleriniň bardygyny we olaryň öz separatist hereketlerini güýçlendirýändigini aýdýar. Pentagonun 2011-nji ýylda çap bolan öňkü hasawatynda Russiýa bu meselede azagdalýar. Emma ol hasawat Russiýanyň Kremli basyp almagyndan öň çap edilipdi. Hasawatda Xitaýyň agressiw we wehim salyjy hereketleriniň hem Amerikanyň howpsuzlygyny gorky salýandygyny nykdalýar. Bugünkü gün global howpsuzlyk ýagdaýy soňky 40 ýylyň içinde çaklap bilinmejek derejäge ýetdi, diýip Amerikanyň komandowanýasynyň baş ştabynyň ýol başçysy general Martin Dempsey aýtdy. Hasawatda Iranyň we Demiraz Koreýanyň ýadry we ballistik raketa mümkinçilikleriniň artandygyny hem üns çekilýär. Pentagonun hasawatynda Islam döwleti ýaly ekstremistik toparlaryň soňky uruş tehnologiýalaryny peýdalanyp tutuş ýurtlary we regionlary hem durnuksuzlaşdyryp biljektigi bellenilýär. Hasawatda global durnuksuzlyk barha möwjüýär diýilýär. Artyan huplara garamazdan Amerikanyň harby ulgamy dünýäniň iň öňde barajylarynyň biri bolup galýar. Amerikanyň harby pudugynyň büdjeti $600 milliard golaýlaýar. Hormatly dinleyijiler, bu hasawat barada orsiýet hem reaksiýa bildirdi. Ýagny bu hasawaty konfrontasiýa häsiýetli wagtlanyrdy we onuň gatnaşyklary gowlandyrmagy ýardam etmejegini aýtdy. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnälik programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň geçen ay 1891-nji ýyldan bäri iň yssyk howanyň hasabatyny gaýdalýar. Soňky ýyl gowşan maglumatlara görä, sişenbe gün howanyň gyzyny 47 gradusdan aşypdyr. Resmi metodda aýdylmagyna görä, bu ysy ýurdun hökümet maslahatynyň hem bir temasy bolupdyr we prezident tarapyndan käbir görkezmeler hem berilipdir. Umuman alnyna bolsa, ysy tutuş sebäpde ýakasyny tanadýar we hatda ysy ölüm ýitim habarlar hem ýaýrady. Temany Kärdeşim Muhammed Tahir dowam etdirýär. 2015-nji ýylyň iýun aýy Türkmenistanda howanyň temperaturasy ölçelip başlaly bäri iň gyzgyn ay hökmünde hasap alındy. Bu barada Fransiýanyň France Press habar agentliginiň Türkmenistanyň meteorologiýa gullugynyň resmisine salgynyp 1-nji iýulda çap eden habarynda aýdylýar. Habarda aýdylyşyna görä Aşgabatda iýun aýynda gündüz howanyň gyzgynlygy 40 gradusdan ýokarda bolup, esasen 30-njy iýunda Aşgabatda howa 47,10-dan 2 gradusa çelli baryp ýetipdir. Demek 30-njy iýun 1891-nji ýyldan bäri Aşgabatda bolan iň gyzgyn gün hökmünde hasap alındy. Agdalyan agentlik Türkmenistanda howanyň gyzgynlygyny ölçeýän sistemanyň şol ýyldan başlap ýoly goýulandygyny hem habar berýär. Howanyň şeýle gyzmagy musulmanlaryň agyz bekleýän araza aýyna gabat geldi. Bu ýyl araza günleri adatda kysyndan has uzyn onsaň, gyzgyn howa agzyny bekleýän adamlara aýratyn täsirini ýetirýär. Howanyň temperaturasy barada takyk maglumat berilmese-de bu ýagdaý 1-nji iýulda prezident Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda geçirilen hökümet maslahatynyň gün tertibine hem girdildi. Türkmenistanyň Altyn Asr telekanalynyň maglumatynda ýygnakda degişli ministeriň howanyň gyzgynlygyny nazarda tutup dürli ýokanç keselleriň öňüni almak boýunça degişli çäreleriň şol sanda ilat arasynda düşündiriş işleriniň geçirilýändigini aýdandygy habary berildi. Ýygnakda prezident Berdimuhammedowyň aýratyna ýurdun dürli künjeklerindäki çağalary sagaldyş merkezlerinde meýdançalarynda ýörite asydan goranyş çäreleriniň işlenip taýýarlanylmagyny hem de Thomas Qey diýinjalış mövsümini geçirýän çağalaryň dürli görnüşli suwlar we
doňdurmalar bilen dolu öpçün edilmeginiň zerurdygyny belländi gaýdalýar. Gyzgyn hawa diňe bir Türkmenistanda däl Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlaryna hem öz täsirini ýetirýär. France Press habar agentligi Gazagystanyň Gyzylorda şäheriniň ýaşaýjysy 72 ýaşlaryndaky Şefagat Sataýewa salganyp beren maglumatynda öýlen köçeleriň tutuşlugyna boşap galýandygyny we howanyň gyzgynlygynyň çarşamba güni kölegede 42 gradusa çelli barıp yetendigini habar berýär. Täjikistanda gyzgyn howadan gorunmak üçin köle hem kanala giren 50 töweregi adamyň şol sanda orsiýetiň Täjikistanda ýerleşen harby bazasyndaky 2 eskeriň suwa gark bolandygy habar berilýär. Täjikistanyň meteorologiýa gullugynyň maglumatyna görä, ýurtda howanyň gyzgynlygynyň 40 gradusdan geçmegine garaşylýar. Bu ýagdaý hem dağlaryň başyndaky buzlaryň eremegi netijesinde paýtaxt Duşanbe sirgelmek hopyny salýar. Hormatly dinleýijiler, Muhammed Tahir dinlediňiz. Eýsem Assuhuwa Türkmen paýtagtynyň durmuşyny nähil täsir ýetirýär? Assuhuwa şertlerine nähil saglyk çäreleri ýa beýlek taýýarlyk işleri görülýär? Azatlyk radiosu bu soragy Aşgabatly ýazda berip, görülmedik Assuhuwa şertlerine şäherde görýän üýtgeçiklere dinleýijileri bilen bilelikde sin etmek isledi. Kardeşim Muhammed Tahir'in publisiýasy Aman Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Anataga howanyň gyzgynlygy 2 gün öň 47 gradusa çelli ýetipdir. Howanyň gyzgynlygy 45 gradusy geçse, ofisler ýapylmaly diýen düzgün bar diýip eşitdim Türkmenistanda. Şol düzgün hemem ofisleriň ýapylyp ýapylmalygy barada maglumat beresiň. Şeýle karar düzgün bir eser döwrüne kabul edilen düzgün ýöne men şu neçeli ýadyma düşenok eser döwrüne de häzirki garaşdyrlyk ýyllaryna da Türkmenistanyň howanyň gyzgynlygy 45 gradusa ýetdi. Şonuň üçin hem önümçilikdäki işler besedilýär, ofisler ýapylýar diýilen resmi habara men duşmadym. Howanyň yssylygynyň adat adamlaryň durmuşyna ýetirýän täsiri nirelerde we nähil ýagdaýlarda gözelýär häzirki gün Aşgabatda gözeňde tutmaýsak. Aşgabatda gözeňde tutmaýsak, onu odaly bilen şol howa ir saat 10-dan soňra gyzyp başlaýar, hemde akşam saat 20-20 käçeli dowam edýär. Şonda adamlar şäheriň içindäki seýil baglara, ýene gaýry ýerlere çykyp baglaň saýasyna oturýarlar. Şo ýerdäki ýörüýte oturuşlarda ýa-da bir çemgelerrak ýerde oturýarlar. Başga da köçede adamlaryň, piýadalaryň hereket, awtologlaryň hereketi mehemenim ağırlı son usullerdi. Yol hareketi barada görüňetdiňizde, indi kölegede goýulan maşina da giýerýär bolanok diýip siz ýa-da görüň berdiňiz. Indi bu öz şahsy tejribeňiz bolmalymy diýen bu barada görüň berýäňiz. Awtologlary jaýlaryň öňündäki saýal baglan kölegesine goýýan, howa aýlanıp durýar, onuň aýnalaryny häzirçe açyp goýýan, şeýtmesen awtologyň öň we ýyky aýnalarynyň öz-özünden atylmak, kopmak howpy var. Diýjek bolýanym awtologyň içinde howa aýlanyp dur, ýöne barbyr. Soňky ýarmy aýda saýada duran awtologyň yssylygy ölçüýji awallary saat 11-den akşam saat 20-20 çelli 46-50 gradus aralygynda yssylygy görkezýär. Soňky döwür amamradagy toğun we suwuň hem wagtyl kesilip durýandygy barada maglumatlar goşýardy. Aşgabatdan häzirki gün ýagdaýyna. Şäheriň merkezi etrapçylaryny alsaň elbetde elektrik toğum mudar ederlik, oňşorluk derejede berilýär. Suwuň gelşen umumyň erwetde ýöne paýtagtyň eteginde kowalardy. Ýagdaý juda erwet, meselem Altınafır Gunnogor bazar diýilýän ýeriň demir gazygyna gadymy Soğullu obasynyň ýykylman galan bölegi bar. Ol şu bazardan 2 kilometr çemezi daşlykly demir gazygy ýerleşýär. Şol obada gadymky Soğullu obasynyň suw etmezçiligi juda ýyty duýulýar. Ýa-da Soğullu etrapçasyna, şor etrapçasyna. Ýani o şäheriniň günorta demir gazyk böleginde de suw etmezçiligi asasan duýulýar. Ýaşaýjylar o ýagdaýdan art şikayet edýärler. Suw etmezçiligine guwa etýän ýene de bir ýagdaý bar. Aşgabat şäherindäki suw çuwdurumlarynyň ýagny fantarlaryň da ençemezi işlänok. Benim şol fantany işledýän operatorlardan men soranymda gelýän suwuň mukdary az, şol üçin biz muny işledip bilendik diýe. Muňa şaýatlyk edýän ýene bir ýagdaý bar.
Bazarlarda bahasy 3 manat bolan gowrumy 5 litrlik agyz suwuny tutgan plasmas kaplarda su satylýar Aşgabatda. Ine soňky 10 güniň bir hepdeniň dowamyna şol iç suwly 5 litrlik plasmas kaplaryny tapmak juda kyn. Bu ýagdaý Aşgabatyň iň uly bazarlarynyň biri bolan Mir bazar diýilen bazarda da ensemewünler dowam edýär. Gara su yetmezçiligine, elektrik energiýasynyň yetmezçiligine gözlü şahit bolýan anyk misallar başga da kan. Muhammed Bolýan hamamladagy beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, hagamany işleň, iýişiň durwatsy bolsun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Eýsem suwa adam saglygyna, bedenine nähil täsir ýetirýär? Onuň nähil saglyk töwükçülükleri bolup biler? Azatlyk radiosu bu arada giňiş maglumat almak üçin Türkiýanyň Antalya hewtine lukmançylyk edýän doktor Melih bilen söhbetdeş boldy. Kärdeşim Muhammed Tahirin geçiren söhbetdeşligini bilerek dinlädiň. Doktor Melih Bey, aşa ısı hava adamın sağlığına nähil täsirini ýetirýär? Sıcak havalar tabii özellikle kronik hastalıkları olan insanları olumsuz etkileyebilen bir... Isı hava laytada kronik keseli olan adamlara yarama täsir edýän bir ýaşaýyş faktory. Tomuz aýlaryna aşa ısı hava sebäpli adamlarda günürmek ýa-da ipget täsir edilýän näsagliklar ýüze çykýar. Aşa ısı sebäpli adamlaryň nerw ulgamynda näsaglyk döreýär. Aşa ısı zerarly adamyň aňy çaşýar. Isgynsyzlyk döreýär. Elkinç kelle agyry, ýüregiň bulanmagy, gusmak, ýürek urgusynyň aşa ýokarlanmagy, dawleniýa ýagny gan basyşynyň ýokarlanmagy, gözüň görüşiniň petelmegi, adamyň ukuwynyň pete gaçmagy, deň aramlygynyň bozulmagy we başynyň aýlanmagy ýaly täsirleri bolýar. Has erwedi aşa ısı sebäpli adam özünden gidip özüni ýitiribemilýär. Aşa ısynyň döredýän bu näsaglygy sebäpli adamyň bedeniniň gyzgyny aşa ýokarlanýar we hatda ýagdaý koma çenini eltip bilýär. Ýanky sanap geçen ýagdaýlarymyzyň haýsam bolsa biri ýüze çykjak bolany hopun öňüni almak üçin hökmany suratda gysgaly ýagdaýda doktora ýüz tutulmalydyr. Son ileri tablo tabii bilincin kaybolmasına kadar gidebilen değişik belirtiler verebilir. Doktor Melih Bey, aşa ısı hava ılaytada nähil adamlar üçin has hoply hesaplanýar? Özellikle yüksek tansiyon hastaları, kalp sorunu olanlar, ısı hava birinji nowatda şeýle adamlar üçin ören hoply. Ýagny kronik keseller diýilýän, dawleniýasy bolan, ýagny gan basyşy aşa ýokary bolanlar, ýürek agyrsy bolanlar, ýürek urugusy näsady bolanlar, ýürek urugusynda näsadyk bolanlar, oğul ýürek damarlaryna näsadyk bolup özüni bejerdenler, süýji keseli bolanlar, kronik böwrek yetmezçiligi bolup böwreği näsady işleýänler, şeýle de ısı hava çağalara, gögrelden anlara, şol wagtyň özünde de ýaşy bir çene ýetenlere, ýagny 65-75 ýaşda göründäki adamlar üçin has hoply bolup durýar. Isı hava elbetde sagdyn adama hem ýarama täsir edýär. Ýöne alaytada ýanky adamlara has hoply ýagdaý döredýär. Etkiler ama tabii bu saydığımız hasta gruplarının daha fazla risk altındalar. Doktor Melih Bey, ısı hava sebäpli döreýän keseller ýa-da saglyk problemleri barada maglumat beräýseňiz? Tabii bundan kaçınmak için ne yapmak gerekiyor? Yapılması gerekenler... Isı howada ähtiýaçly hereket edilmese gün şöhleleri adamyň dersine geljekde rak keseli döredip bilýär. Şoň üçin hem eger günüň aşagyna işleýän bolsaňyz, gün şöhleleriniň ennamyda degen ýerlerine goraw derejesi has ýokary bolan kremlerden çalmaly. Isı howada gün urup bilýär we şeýle ýagdaý adamy koma düşürüp bilýär. Ýagny gün uranna adamyň ölümine hem sebäp bolup bilýär. Köp adamda gün uranma haly hop ısgynsyzlyk, ýa-doguluk, başyň aýlanmagy ýaly näsazlyklar bilen başlanýar. Köp wagtlap ähtiýaçly ýagdaýda günüň aşagyna galanlaryň käbir organlaryna näsazlyk görüp bilýär. Şeyimiz yoksa güneş altında durmamamız gerekiyor, güneşlenmememiz gerekiyor. Aşa ısı havadan nähil goranmaly? Öncelikle güneş ışınlarının en fazla dik olarak geldiği saat 11'le öğleden sonra... Oğul bilen günün dowamyna gün şöklerleriniň dik düşýän wagtyna, ýagny ýerden saat 10 bilen gün ortadan soň saat 3'e çenli hökmany suratda daşaryk çykmaň. Günden goranyň. Ysy ýerde işlemäge mejbur galan halatynda hökmany ýagdaýda bedeniň suw mätäçligine birinji derejede üns bermeli. Ýöne ustudan goranmak üçin diňe suw ýeterlik bolmaýar. Adam ustuda derilen mahaly elektrolitler daşaryk çykýar.
ýagny duz derejesi petegaçya. Oň öwründe dolmak üçin mineral suw ýa-da duzly çal içmeli. Günüň aşagyna işlemä mejbur galan halatynda hükmana suratda kelle zat gelmeli. Eger mümkinçilik bar bolsa ýuýydan duşa girip ýuwunmaly, ýagny suwa düşmeli. Alaytada yssyk howada gün ortan agyr naharlar iýmeller. Meselem ýagly, etli we hamerli agyr naharlardan gaça durmaly. Yssyk howada has köp önümden taýarlanan naharlar bilen ýemişler we meweler ýilmeli. Yssyk howada gündüz alkoholly içki içmek ören howpludur. Alkoholly içkiler adamyň bedenine suwsuzluk törediýändiň sebäpli yssyk howada oğulum suwsuzluk çekýän bedene artykmaç agram salýandyr. Şoň üçin hem alkoholly däl, alkoholsuz içkilerden yssyk howada has köp içilmelidir. Mundan başga yssyk howada agyr sport çärelerinden hem gaça durulmaly. Häzir hemmeler özen teknologiýadan peýdalanýar we yssyk howada hem sowudýan enjamlar ulanýarlar. Öýde yssydan goranyp saglygy hem zeper ýetirmeli, otoň salkynlygyny 23-24 derejede saklamaly. Mutlaka mesela soda olabilir, tuzlu ayran çok güzel olur. Yani bunları bol tüketmekte fayda var. Doktor Melih Bey, ısı hava babatda döwlet raýatlar üçin näme etmeli? Bir de tabii devlet olarak ne yapılması gerekiyor? Yani belli bir derecenin üstüne çıktığı zaman resmi olarak... Yssyk howa adamyň saglygyna hop salyan derejeye yeten mahaly, ýagny 40-45 gradusy geçen mahaly döwlet ähli resmi idaralarda işe hareketme vermeli. Muny adamyň saglygyny gorumak üçin kanuny hükmanyl kasap etmeli. Şonda adamlar aşa ıssyda işe gidip gelmäge mejbur bolmaz. We saglygy salkyn ýerde hopdan goramaga döwletden golluk tapar diýip pikir edýär. Getirilmesi lazım. Yani genel anlamda dikkat etmemiz gereken bunlar. Hormatly dinleyijiler, Türkiýeli doktorlaryň geçirilen söhbetdeşlik dinlediňiz. Gepler Adatlyk Radio. Habarlar günneligimiziň dinleýärsiňiz. Aşgabatdan we Suwat ýambatyndan Balkanawada geçýär. Bide ýurt içinden gelip bolşan habarlara görä Balkanawat şäheriniň 120.000 çemesi ýaşaýjysy tapgyr 2 gün ýar agy suwunyň uly kösençlik çekýär. Balkanda habarçymyz we amanyň maglumatyny Merdan Sarifden dinläliň. Günwatar Türkmenistandaky Balkanawat şäherinde eýem 2 günden bäri tutuşlygyny suw üpsünçiligi kesildi. Balkan vilayatynyň merkezi şäheriniň ýaşaýjylary munyň sebäbini sorap, Yerli Wada Kanal idarasynyň jaň edenlerinde vilayat merkezini suw bilen üpsün edýän bereketdäki merkezi suw sorucu nasosyň sandan çykandygyny habar berdiler. Wada Kanalyň hünärmenleri Balkanawat, Çeleken we Türkmenbaşy şäherlerine suwuň barmagyny üpsün edýän, Sowet döwründen bäri ulanýyp gelinýän nasosyň haçan oňuruljakdygy barada taýyk maglumat berip bilmediler. Ýylaty 120.000 töweregi diýilip çaklanylýan Balkanawatyň ýaşaýjylary suw üpsünçiligini tizden tiz gaýtadan ýoly goýmak üçin yerli häkimetleriň nähildir bir goşmaçy çäre görjekdigi barada hiç ýyly maglumat alyp bilmändiklaryny aýdarlar. 5-nji mikroraýonyň ýaşaýjysy Ilmarat 40 gradusdan hem aşan jokrama ıssyda öz ýaşaýan etrawyna başga ýollar, sol sanda suw daşaýan ulaglar arkaly suwun getirilmejekdigi bilen gyzyklanyp vilayatyň degişli edaralaryna ýüz tutandygyny aýdýar. Wada kanaly jaň edip suw getirýäňizmi diýip soradym. Olar häkimlige ýüzüleň, biz bilmeýäris diýdiler. Häkimlige jaň etsemde bu Wada kanalyň ýygy, biz bilmeýäris diýdiler. Indi orta arada ilat näme etmeli diýip Ilmurat öz nägileligini beýan edýär. 2 günden bäri suwuň berilmezligi we bu ýagdaýda yerli häkimetleriň goşmaça suw üpçünçiligini ýoly goýmazlygy netijesinde adamlar möhüm bolan suwy satyn almaga mejbur bolýandyklaryny aýdarlar. 13-nji mikroraýonyň ýaşaýjysy Bahar daýda munyň netijesinde özüne maliýe taýdan agram düşýändigini aýdýar. 1 litrlik suwuň bahasy 5 manat. Gojaluk hajatlary 3 çagamy. Biri entek 40 çileden hem çykanok, ýuwup artmak üçin azyndan 15-20 litr suw gerek bolýar. Günde diňe suw üçin 20 manat bermek maňa agyr düşýär, diýip Bahar daýda öz ýagdaýyny gürrüň berýär. Ulogy bolan Balkanawatlylaryň käbiri şäherden 25-30 kilometr uzaklykdaky jebeliň ilerisindäki howza gidip sol ýerden ýürüýte gaplar sisternalary bilen suwda saýarlar. Gepin gerdisine görä aýtsak,
Balkanabatda suwun kadaly berilýän wagtynda da ol günde 4 sagatdan 2 tapgyra bölünip berilýär. Agy suwy ýerden sagat 6-8 we giýslik sagat 7-9 aralygynda göwerilýär. Ýasaçylar suwun basyşynyň pis bolanyny derarly bu rejimli we çäkli göwerilen suwdan hem doly peýdalanyp bilmeýändiklerini aýdarlar. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri resmi habar serişdelerinde ilaty agy suwy bilen üpçün etmek bilen baglylykda işleriň alınıp barylýandygyny, suw süýjedici detalaryň taslamalaryna garalýandygyny habar berýärler. Hormatly dinleyijiler, Merdan Hariýew dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosu Balkanabatdan Demirgazyk Owgansana gelýär. Welaýat Geňeşiniň başlygy Muhammed Ýusuf Eýýuby Gunnuz welaýatynyň üç etrabynyň köp böleginiň jeňçileriň eline galýanlygyny aýdýar. Kawulla kawarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň Eýýuby bilen geçiren töhfetdaşlygyny bilelikde dinlädiň. Soňky ýagdaýlar nähili Gunduzda häzir çardere etraby, daştarçy etraby gaýdyp alyndymy jeňçilerden? Ýarçy hemmesi tarbilen elde, çardere hem %90 tarbilen elde, Gortepe hem tarbilen elde. Çardere etrabyny doly jeňçilerden gaýdyp aldyk diýip hökümet resmileri hususan welaýat häkimi aýtdy. Bir ulusmallygy, tamir ulusmallygy alan başga hem ýerlere tarbilen elde. Gunduzun etraplarında çardere daştarçy etraplarda türkmenler mi ýaşaýar? Türkmenleriň ýagdaýy nähili? Türkmenler hem çarderede kança kışlaklarda öde yaşa uğrat tarbilen elde mantıqa hemmeti. Arçı ulusmallıkta Mollakuly diye 2000 üýli bar öde. Olam tarbilen elinde Mollakuly. Talibanlar onlara azar berip gynamalara duçar göçüp çykanlar barmy? Bir ýyl bolýar, bir tedada göçüp çykan, bir tedada başgalara galan hemmesi göçüp çykmýar, üýlerini taşlap gelipdirler. Orada hemme yerleri, işleri şeýanda bar. Şolar bilen bar şol kışlaklarda. Awganistanyň prezidenti Eşref Gany Gunduzda 10 ýurdyň jeňçileri bar dedi. Şeýle ýagdaý barmy? Onça dakyk bilemiz ýok, kança bar, kança ýoklar. Aýtýar bar diýip. Bijaý bolan adamlar bar, olara insanperwer guramalar tarapyndan kömek boldumy? Gunduz welaýatda 2-3 aýyň içinde uruşda 10 000 üýlerini taşlap gelip awara bolup bijaý bolandy. Ondan bir 500 üýle kömek bolan, başga hemmesi kömek bolan ýok. Diýkanlaryň bugdaýlary odalan, hyrman bugdaýlary odalyklaryň onlardan kömek bolan ýok. Halkyň wekili bolup olara kömek alyp bermek üçin bir alada etdiňizmi? Awa bilen welaýata aýtdygy rasanalary, telewizionnary sesimizi çykardyk. Hiç kim kulak salmady. Mana kömek berjek diýär, wada berýär, etjek işi malum dalalar. Daştarçyny almak üçin operasiýa harby amaliýata başladyk diýip hökümet aýtdy. Daştarçyny almak başardyrymy hökümete? Uruş boldy, fikir alyp bilmäntäs jaýyna durdylar. 100% Taliban elinde. Gordepe'de mi Talibanyň elindemi? Hawa, Gordepe, enem diýip goýja kandary diýip şolar Taliban elinde. Gordepe Gunduzun şäherine ýakyn ýer bolmaly, şeýlemi? Hawa, bir 3 kilometr şäherden bar. Şäheriň 3 kilometr golaýynda jeňçiler bar, ýaraglylar bar, şeýlemi? Bar, hawa, bar. Gunduzun şäherine olar hop awandyryp bilermi? Gunduzun merdim köp peşkeşde, köp merdim wajaty onça mazasy ýok, kete fermaderler başgaları çykan korku bar, korku köp. Söhbetdeşligi geçirip azatlygy ýetiren Şaýmerdan Gulmurady. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligimiziň soňuna geldik. On Pragada studiodan men ýogşuna Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimiz saatlara kesme habarlar bilen dowam etdirýär. Şeýle dolar ýazgyda hem dinläp bilersiňiz, tolkunlarymyzdan aýrylmaň.